Avatar. Не благодари. За это не благодарят. Это грустно. Rejissor James Cameron'a Avatar'ın ideýasy Titanic'dan hem öňgelýär. Ýöne tehnologiýa ruhsat bermeýär. Şol gerekli spesifikalar döretmek üçin. Şoň üçin bir näçe ýyl garaşmaly bolýar. Ýöne haçanla Plastilin Kolets film çykanna şo taýda spesifik taýdan döredilen personajy golumy görüp karara gelýär. Inni Avatar'a taýinlik görüp başlata boljak diýip. Filmde başka planetalarning dillerini döretmek üçin ýürüýte alyma tapşyrýarlar. Ana şol müň töwerek söz oýlap tapýar. Ana şoň etatyna da aktyorlar öwrenýärler. Şeýdi hem hiç ýerde ýok dili döretýärler. Durupmakta. Aslında şu film döretmekde rejissor nämeden ilham alypdyr? Öz aýtmagyna birinji bilene Edgar Bruzan literaturasyndaky John Carter'dan alym diýe. İkincisi 95-nji ýyl multik bolmaly Pocahontas diýip gören bolsaňyz. Şondan ilham alym diýe. Inni aýdan soň nähilem bolsa hakykatdan bir meňdeşlik görülýär. Filmdäki baş kahraman Jack Sullyň keşfine ilki aktyor Matt Damon bilen Jack Gyllenhaal pretendent bolýar. Ýöne rejissor bir näçe wagt pikirlenýärde, şol döwür düýbünden tanalmaýan aktyor Sam Worthingtony ananýar. Ýöne Avatar filmi düşürilip başlamaka Terminator 4'ü düşürýärler. Ana şo taýgan, şol aktyoryň alınmaklygyny James Cameron maslahat berýär. Sebäbi barlak görmek isleýär. Gymmat waha köpli proýektleri götürüp biljekmi, şoňa düz gelip oýnap biljekmi şol aktyor diýip. Sebäbi näçe millionluk proýektde glam rol berýärler sana, gatty jogapkärçilikli iş, ýöne şonu alyp çykmak gerek. Özüm şol aktyor ilki proba castingge çağıranlaryna aýtmaýarlar haýsy film edigini, kim rejissörüň kudygyny. Aktörün öz aýtýar, men düýbünden pikir edemokdum diýe, men näme pikir etdim? Prosto ýene bir gelli geçer castinglaryň biridir diýe. Sebäbi men durmuşymda kän casting boldy diýe-de, barýan özüň görkezýän, alynmaýan ýydyňa gaýtýan, barýan alynanok ýydyňa gaýtýan, şolary ýaly bir datdyr etdim diýe. Ýöne James Cameron'ın kinosy olam Avatar durýdy, düýbünden pikir edemokdum diýe. Sebäbi James Cameron diýilende Hollywood'un hemme ýyllary dünýä ýüzüniň aktyorlary düşesi gelýär şoň kinosyna. Sebäbi öreýän awraýly adamlaryň biri. Şu filmdäki janrlaryň sesini nädip döredip durlar. Şol kiçirek janrlaryň sesi prosto sırtlanyň sesi diýe. Ýöne ullon köýüni bir döwür Park Yursko periodu diýip bir kino bolmaly, dinozavrlar bardy, öreýän gyzykly. Ana şonnaky sesi alyp adadyk üýtgüdip şol sesi uranyp durlar. Filmi düşüp ýörkäler rejissor aktyorlara aýdypdyr. Şu biziň döretýänlerimiz hakykat bilen hiç hili baglanşan ýeri ýok. Ýöne sen şunu oýnanda ananyp bilmeýän bolsaň gün çık proýektden diýipdir. Sebäbi sen ananmasaň adamlar sana hiç hilem ananmaýar diýe. Şoň üçin söýmüşini plaşatkada kimem bolsa aktyorlar bolsun ya işgärlen biri telefona gürleşýänini göräýse telefonu alyp ya polo ya isteyene açýardyr gönü. Filmiň premierasyny 2009-njy ýylyň Thompson'un dekabryna tüýşürýärler. Näme üçin? Şul Avatar kino ilkinji film 3D kamerasyna düşürilen. Şoň üçin hem kinoteatrlar taýinlamaly bolýarlar. Şuny bolmalysy al görmek üçin. Şundan öň iňken pul gazanyň kino Titanic diýip hataplanýardy. İngilizli yerim Titanic'im şu rejissörün kinosy. Ýöne Avatar ondan hem geçýär. Avatar kinon taryhynda birinji gerek 2 milliarddan kän pul gazanan film. Häzirem käwagt gaýtalanyp görkezilýär şu kino. Ýöne uje girdejisi 2 milliard 743 milyon bolupdyr. Käbir adamlar düýbünden fantastika filmlerine seredenoklar. Ya da şu kino gün bir kadryna seredip, ýok etenima men göremok bu ýal kinolar diýjekler emmadyr. Ýöne filmdäki aýdyljak bolýan asyl many gowy. Hökman başga planeta gitmek gerekke. Şeýle bir zat bar. Yerin ýüzünde iň gowam adam diýilýär, iň erwedem adam. Hudaý sakladym şu dünýäň ýüzünde daşar ýurtlarda bolýanatlar bilýäňiz, uruş gow galmagal. Şol yaramazlyklar haýwanlardan hem gelenok, ya howadan hem gelenok, ya asmandan bir ýerden hem gelenok şu betbaççylyklar. Prosto adamlar bilen düşmän bolýar. İň gorkunçly adam bilýäňizmi, ýerin ýüzünde şu wagda şenni döredilen atom bombalar ýarlaýsa, diňe bir biziň planetamyzda biziň kiýalar bir näçetini kilogram edip bilýär diýe. Hudaý saklasyn. Şoň üçin şu kinoda da şeýle bir zat düşündirjek bolýarlar da, sen bagtly bolmagyň meni betbagt etmellerli.
Şeýle bir söz bara, biriniň ýynjalygy ýene birini beýinjalyk etmelidir diýe. Şeýlerak dostlar, janyňyz sag bolsun, sag bolun. Salam aleykum dostlar. Şu günkü video çista kinomanlar üçin bolar. Täze kinolar barada gurrun ederiz. Bir giden kino orodypsyňyz maňa, täze kinolary mekan gördüňmi şolary, şolar barada gurrun edäý diýip. Şu gün şolar barada gurrun etdiýär. Gitdi onu. Birinji kino Missiya Чужой diýe. Seredin şu täze Чужой film bilen öňkü originalyň arasynda hiç bir baglanşyk ýokdur. Gödögaýdanda bu prosto kitayski musur. Adyny meňdeşetýärler, biram posterini meňdeş çykarýarlar, şoňda satma üçin marketing taýdan ulanýan hotlary da bolan. Hiç bir baglanşyk ýok. Şoň üçin görmem oturmaň kinony. Ýöne içiňizde Чужой kino fanatlary bar bolsa, başga kino maslahat beresim gelýär. Görmedik bolsaňyz Prometey diýen kinony görüň. Şolam nauşny fantastiçisk kino, içinde gowmany we seredin hiç hili Hudaýa inanmaýan adamlar, alymlar, adamlary kim döretdi diýen soraga jogap bermek üçin başga bir planeta gitýärler. Şo taýda bizi döredin zatlar ýaşaýar. Gitýärler şo taý hemme kişi dakazat etjek bolýarlar, Allah Taala yaradan ok bizi başga zat yaratdy diýip. İň soňunda şo taýda erbet betbagçylyga düşýär kinoň soňunda. Gaçyp barýar kayankylar näme diýdi? Allahyň kömek etmeňe, Allahyň kömek et diýip ylgaýarlar. Şol öldüren bilen ok içinde şo anamyň badygyny, şondan gaçyp gidip boljak ýeri ýokdugyny. Şoň üçin kino barada gurrunlar oturmaýyn, görmedik bolsaňyz görüň, hedir görýän şonu. Ya bolmasa serial bardyr, Воспитание волками diýip. Eger size ужас, mistika, nauşny fantastika gydykly bolsa, şo serialy görüň. Mene gördüm, yaman hedir görýän şonu, prodюсером Ридли Скотт. Кто знает историю про 3 поросят? От Ридли Скотта, режиссера «Марсианина», «Гладиатора» и «Чужого». Первый поросенок построил домик из соломы. Второй поросенок из хвороста. А третий поросенок, он построил дом из кирпича. И однажды к ним пришел страшный серый волк и сказал: «Впусти меня, маленький поросенок, а не то я как дуну». Innik kino Megan. Gördüm men bu kinony. Egerde Megan Fox'un fanady bolsaňyz, ýa-da şu robotlar, iskustyny razum şolar ýaly kino gyzykly bolsa, görüp bilersiňiz. Ýöne şu tematikada öňgö kinolar bardy. Iskustyny razum diýip film bardyr, öň görmedik bolsaňyz şonu görüň. Ýa-da Yeva iskustyny razum. O taýda hakykatdan bir zat aýdyljak bolýar. Meselem her kim öz ýasan adyny, döreden adyna ýa-da özüni söýdiren adyna jogapkärçilik çekmelidir diýip. Gyzykly kino, şu iskustyny razum, şu dagyn aglatýar men soňunda. Görmedik bolsaňyz görüň şonu. Я предлагаю произвести робота-ребенка, который искренне будет любить своих родителей, которых он выделяет среди других своей любовью, которая никогда не пройдет. Почему ты не такой, как все? Мама, если Пиноккио стал настоящим мальчиком, я тоже им стану. Это просто Но сказка, сказка Дэвид. это то, что было. Прости, что я не настоящий, но я постараюсь стать настоящим. Одинокие волки. Gördüm men bu kinony. Чисто мужской kino, şol kriminal, thriller, komediya, boyevik janrlarga arylan. Yüreğini yarıp beren action ýok berde, ýöne aktyor sastaw üçin göräýmeli. George Clooney bilen Brad Pitt oýnaýar. Нормальный кино, go кино. Я и не знала, что есть такие люди, как вы. Других нет. Я такой всего один. Вы кто? Я пришел устранять проблему. Кто тебя звал? Niki. Ine şunam köp sorapsyňyz. İzviniye serialyň 3-nji sezony haçan çykýardy? Çykdy dostlar. İzviniye serialyň 3-njisi uje bilet filmde de bar, ýoboy platformalarda bardyr. Görüp bilersiňiz. 2 seriýa çykdy şu wagt. Şular ýaly dostlar, erte bir nesip bolsa, bir ören interesni Hind aktrisa barada gurrun eder nesip bolsa, gyzykly bolar diýip umyd edýän. Ýene de bir bellek geçesim gelýände, şu görýän videoňyň kaçystywasy şu maňa bakyp duran çaralara bagly. Eger de size de kaçystyny ışıklandyryş enjamlary gerek bolsa, lampalar, lustralar, islenip görünüş
arkaýyn biziň magazynymyza gelip bilersiňiz. Mar şäheri, Tolstoy köçü, Tamapaur dükany. Hemmäňe de garaşýar. Sag bolun dostlar, janyňyz sag bolsun.